Hemmeňize salam. Hemmeňize salam, giç ýaşy. Salam. Ken wagtdan beri efir açamak, şu neçe wagtdan soň. Aygule привет. Алешка привет. Cennet привет. Hemmeňize salam. Как дела? Ничего, хорошо, как сама? Потихоньку, как видишь. Şugün Goşga kocak, как всегда. Меридилась так. Beğendim. Televizyona çıkan yani. Salam hemmeňize. Qadam привет. Beğeniptin ovadan olsun ova beğendim şuguna. После вчерашнего тыйсынcan oy kıyamam. Şugun nesip bolsa Kerim Halil goşgular wa. Onun biram Gülşirin Hanowaň goşgular wa. Şolardan okap berjek nesip bolsa. Efire aljak hawa. Spasiba qadam. Efire aljak ýöne birazdan. İlki goşgu okap berjek size. İşte bir tatba. Şatlyk gowme. Şeyden tanayan gönü. Haliş bağımına bir manat dereni gayrat et eylekin çıkaray deydim. Düşünmedim. Kilo almışsın. Ya değil mi? Mene şunu dün odat ettim. Bildim şunu. Ne için değil sen beğul? Ne için değil? Toplamış. Senin kalbin güzel, kendin güzel. Ya abartma Ali. Oy, pardon. Yaxşı qow şatlyk bağımı. Tuğulama Türkçe'de gurulaverdi bu kız. Yo yazyanlara cevap berýär takmenken Türkçe gurulaýanlarlaryna. Yazsalar şonuň jogabyna ozat edýär. Ay, bir tadım gaçdy şonu ýa. Geplerim gaçdy. Goşgywa häzir okap berjek şonu diňleň. Atdy gowy. Ýöne saatyn tak tapmadym. Şoň üçin tak okap goýamak, ýöne atdy goşgy. Näde bir saat jagaş goýan boly. Izinden. Nerede okuyan bevil. Babaş, привет. Men en gow dinleýijilerimiň biri babaş. Häzir gowy tapyn. Evet. Diňe bara gow türkmen saglar menne telefonumda. Şu goşgyny okap bereyim Kerim Halil. Görüp geçmedik bolsam salam hemmeňize. Beýle salam. Ahirete boş. Ne? Tapdym. Meni salma sen öýde şonguňa. Baý bolsaňam duşdyň kynlanmagyna. Mugut geleniň kän wastalar ýüzüňe. Baý durmuşly pikiriňden däneje. Söýünüme beriň meni janeje. Kimsitmesen goý bolsunlar owaly. Owallar ýalňyşsa da towaly. Pula satmak desturundan galaly. Garyp bilen ýejek, gatynaneje. Söýünüme beriň meni janeje. Maňlaýderden çykan çörek süýji bar. Ana şolam, çyn söýgüýniň güýji bar. Şu wagdaýdan arman etmek ağacı var. Söýününe yetmän ýanan keneje. Söýünüme beriň meni janeje. Men ätlecek
Diňe halal gapydan. Hükman bolar izimizden gepeden. Gıybat dälmi hak süýgüni depeden. Gıybatçylar ýaşap ýören sanece. Söýgenime beriň meni janece. Menden ýan saýlap seçen ýigdime. Janym berip janyň geçen ýigdime. Melleňmizi ekip dikip bagdymy ýaşarsyz. Berip ýana ýanece. Söýgenime beriň meni janece. Pataňy ber, öldürmüşüm guraýyn. Yara veren pek wadamda duraýyn. Namarda däl, haka elim seriyin. Çünkü bizde çeksiz söýgü bar eje. Söýgenime beriň meni janece. Şeýler hakgoşgy. Beýle köp sag bolan minnetdar. Siziň şeýle berýän bahaňyz meni gaty begendir ýa. Bilmedik tapmadyk sazyn aýday. Hawa batraga. Salam. Tap ber ýa gönül. Привет, hemmäňize. Oğullar canlar elbette. Sen bilen bilece bir gysym gezersem armanım bolmaz. Bir giysem bir düşünmedim Gurban Galyjew. Giyce damağımı doldursunum. Интак bu başı. Berekella, спасибо gadam. Очень приятно. Her kim söýende varsın. Aynen öyle. Her kim öz söýeni bilen varsın. Söýjegi bilen varsın. Yani hiç kimden ayrı düşmesin. Yine bir qow aydın diýjek bolýan goşgy ba. Hali işten ýalyk bar. Tamamyn doldursak ken bolar hali bu goşgy okasam. Gaty qow goşgy bu da. Nefik bolsa bakym okak goýjak. Berdi привет. Diline ber Gurban Galyjew. Näme diýe men okap geçmedim ya. Ya düşünmedim. Bir senin bilen bir zat diýdi. Son kovatlar Gülşirin Hanyma goşgylaryna koýan şeýle kitabyny alyp atgy aýdymam bilýärmi? Aýdymam bilýärmi baş? Bägül nirde koýan sen men edil şu wagty işde okamak. Okayan durmuş okayan. Atak. Друзья, всем привет. Друзья, всем привет. Inne kokacak goşgym очень актуальный. Dinle. Salam beýgül gowmy ýagdaýlaryňyz. Salam. Edil şu wagty hiç kimi goşamak. Bu arada goňşym Resulam bagtly bolsun menden 2 ýaş kiçem bolsa öýlenip otyr. Ýaşlar bagtly bolsun. Harly iş. Hananna goşgy dinläýin. Очень актуально. Да, гадам. Sen durmuş mektebinin hormatly muallim. Ay, estağfurullah. Oy, tak muallima derler. Bolulsam. Enne gobur goşgyna kaýyn. Ana ýene de tüňden ýazanyňa kaýyn begen ýaşma begen jimden ýaga. Ýa ýygyrып otyn. Bilýän. Ýollar kötür. Belet bu ýola. Ýyl gelýär ömrüň agyşlap. Meni gündüň dolan wagty hyýala. Sen ýanymda bolmadygym bagşla. Bilýän ýaly söýýäniň ýürekden. Indi mensiz ezilýänsiň ýagyşa. Durmuş umman. Galyr anna küreksiz. Gapdalymda galmadygym bagşla. Bilýän galym baky armanyň bolup. Nesibämiz şeýle, akballar başga. Başyň agyranna dermanyň bolup. Saçyň sypap bilmedigim bagşla. Bilýän ışgyň ýetmejegin murada. Ýöne şu ýagdaýym bagda çalışman. Şatlygyňa begenip bir gyrada. Çaqylygyňa gelmedigim bagşla. Bilýän
Gam çekýänsiň gülkimi ýatlap. Hoç şol gülke aşyk bolupdyň başda. Serbi gelin bolup törüňe ätlep. Jakja kurup gülmediň bagyşla. Şunýalarak goşgy. Häzir Minsk şäherden Vitebsk oblasty öz şäherime bar 3 saatlyk teli dinläp gitmekçi ýatyp okuyun alıp ýerden marşymy okuwa barmaly. Arasda duru kelle bilen hadi bana iyi yolculuklar. Hadi size iyi yolculuklar. Batyraga işler boldy diýe. Şeylerek goşgy. Sağ olun Muhammed. Yine bir kovaşlık var. 3 tapacığı var yani. Kaka, ulu bolmak ansat değil eken. Senin nanına yelgünlemdir cennet. Inni iyicek olup bir dögüm çörek. Ondan onu yerin. Min dögüm minnet. Kaka, ulu bolmak ansat değil eken. Durmuşsun ağrama asılya çektin. Himme zada çıdan gaydusuz gönlüm. Dürk başını egip basılya geptin. Kaka, ulu bolmak ansat değil eken. Wepasız dostlardan dolup dırdaşım. Şoların önüne aşağı eğiliye. Zalim düşmanları eğnedik başım. Sağ ol Batıraga. Yine bir kovuşun. Sen hakta oylara batanımda gel. Çöleğine göyük doğunun atanına gel. Ağ topuğuna gezlep uzun köynökle. Qarrılar ortular yatanına gel. Başka zatla oynet yakam. Bir pursat yadımdan çıkanında gel. Men seni yağıştan yerlen qorarım. Qara oy pikirlewsi tömünde gel. Şadiyan ol, gam çekka yazı oğuşlarda. Gök gürlep yellerim çakanında gel. Yöne, mıdam meni sana doşuran. Seni bana veren vatanımda gel. Kovaşlayın. Görüyen qarılar vurtular yatanına gel. Seni ödüňe aya yaman pärlerden. Ömre vada qahar gadapdan nörer. Ozalam seni ýetik ýollarda. Sen maňa gymmassın öre. Oňjak gıybatlar kalbyň dilmesin. Gelli geçer ýykmasyn sen göwnüňe. Munna sözden güýçli doga bilmedim. Ýagşy sözler bilen gora özüňe. Aya sen özüňe gyralyklardan. Men olaryň arzuwyna daýyma. Derdiň aýtbasylsan gıybatdan ýepden. Seni dinlemäge mydam taýyna. Sen maňa gymmassın öre. Ozalam seni ýetik ýollarda. Ömre vada gahar gadapdan örer. Haýş özüň aya yaman pärlerde. Şu şeýle kayna arada aka koyup Merhaban Habibi çok güzel söyledin, yaralarımı açtın. Türkçe okurum şimdi. Arapça okuyamıyorum tabi. Sağ ol şatlıkcan. Mehribanım, güýsäp ýürek, yolla yarın salam ece. Bugün biraz boş wagt tapıp ele alym galam ece. Günne gaýtalanýan zatlar, kitap okuw nahar ece. Nädeýin boş wagtym az. Etme maňa gahar ece. Ondan başga boş wagt tapsam,
geçirýärin ýatyp eje. Käte iýasna har ýerine çörek bilen gatyk eje. Käjude pul gutarsa höküm sürýä aşlyk eje. Ene şeýdip gyýdyňdanam geçip barýa ýaşlyk eje. Gelen gün stipendiýa doýýana wagtlaryny eje. Aç bolsam-da, tok bolsam-da ýüregimde ornuň eje. Okap bilimli bolwala. Ençe gedek diýdiň eje. Nesip bolsa haklaryn men. Sen beren ak süýdüň eje. Bolýa eje. Sag oturuň. Ähli zat gülýalyk eje. Bugün meň nowatçy günüm garaşýa gapçanak eje. Güneş bolup saçaryn men. Ýollaryňa ýagty eje. Ýene bir zat meň mararmam. Bişirip goýmanty eje. Birdemde aýtdym. Bägül seni alan oglana derman koluň golaýyndan barmaday seni diňlesem. Hawa, ne diýip bolsa? Türkmence. Evet, Türkmence. Tak, başga näme okaýlyň? Aýdyn siz. Günämizi bagyşlaýa eneler. Sebäp eneleriň ak süýtli döşi köp garalygyň günäsini örtýär. Şeý dibem kemelýä eneliň ýaşy. Ene balasyna buyurdy ýumuş. Ol diýdi, özüň et onýaly işi. Ýanny ene. Emma öttü günäsin. Kemelli eneniň ýene bir ýaşy. Öýe wagtynda gel. Giç gelme bala. Ogly bolsa ene çenedi daşy. Wagtnäsem kam. Emma günäsin öttü. Kemelli eneniň ýene bir ýaşy. 20 ýaşyny doldurdy ogul. Gapak ýaly boldy tüýlüje döşi. Inne ata boldy. Adam bol oglum. Gysylly eneniň diýişi. Ene diýişin gysy 32 gezek. Her gezek gysanyna gaçdy bir diýişi. Eneniň her gaçan diýişine derek. Yaprakdek saralyp gaçdy bir ýaşy. Şeýle goşgyken birinji gezek okaýan. Şu gün akşam men seni alıp gaçýan bägül. Hadi, hani bolun. Betinden karnım doyurup kaloriya kilo alyan eje diyetanam pozyan eje. Dost var da bolya nesip bolsa händir. Hiç yaxşı be. Salam Kervan ağa. Qoğum bir ataylar. Kerim halidan okaymasak dostakta şan goşkulary bady. Teşekkür ederim Azer Narin. Resk salam sana da. Her gülüşen dost sayılmaz. Kıyın gününde ağlaşyança. Yüreğine nur çayılmaz. Sinan göğnün ağlaşyança. Dost olar mı sağ olsun? Pulu bilen bilir yanına. Dost olar mı dertli çağın şerap berip güllür yanlar. Dost olar mı ağrayına yarancanlar can koyurlar. Çın dostların süren yakan yollarında can koyurlar. Dostun derler dinledenler. Yüreğini süyücü gepe. Acısı hem ballan datlı. Mert bolanna kardeş şepe. Ayacığın taysa bir gün. Basar seni asman dağlar. Şonnu adalıp sanları. Dine iki dostun ağlar. Biri atan, biri enen. Söyüp bilecek kimin böyle, kimin bilen. Galanların vepasını üflep bolar demin bilen. Bu koşkın koydu onu. O kaymalı koşkın. Birle balayını ödümü. Kerim Halin uşkusi qoğum bro qoğum ödümüm edil. Зулям, спасибо.
Aleyküm. Salam. Bäwul gowmy edelim. Ýaşy gowy, näle gowy? Awa Allaha şükür. Näme janyň tam? Ýok da şükür gowlay ýuwaş. Bolama goşkyz wagt ýokna. Oh, vay. Kewa açam bolýan menem. Bolama gatwy. Gowmy mamas tagy öýçelden. Da şükür ýaşy. Şunu nädäň şagamman işleýänmi? Awa Hudaýa şükür bizem gowy. Sizler to'limi, efira var yana var. Efira açı qoş nime aydım saat. Awa ey bagşylar. Sizler ýürek kıstırang da goýda. Awa. Ey köpden aýdys goşgyn okap goramak bolan soň okatym mellay sen görýän soýardy. Oo, şoňa soýup bana goýasy. Efira stava şoňa gidýär gölü. Awa 2 mil gawat basta gon gitdi meteleden. Oo, şoňa Başka birlerine de uğrattım. Moluna ara olurum. Yazvalım kervana suat defter yanında der. Ya yattan bilemok. Eyle beyle garat. Vah. Okuyan gaylar bab olmasa moluna ara köpsi. Tak yola sülen oklara. Sen nereden de bilýän da? Ay ýöne ýamal kän soňkudan menem tiňedýän bolyn goşuk okyan köpürdür. Awa. Ha? Eýne Yok sen yoktu. awa kalpa var salam gowmy godel taýany. Dogry. Karaçym. O kalym ana soňaşyny başlany men. Baslary. Saat goýup bilýärmi sen men? Saat goýdum men. Estilýär setim. Kalbamda üýt köşük duýgulardan zap. Gülüm gara gözden joşturýar meni. Aşk meýinden dolu tillabada sen. Otan alýan, yene urýan oda sen. Ýanglyzlykdan halas etjek ada sen. Gülüm gara gözden joşturýar meni. Aşk ýolundan şunça ýoly geçmişmi? Gelip senin aşk toruna düşmüşmi? Bagtym üçin Taňry beren peşkeşde. Ogla, gara gözden joşturýar meni. Joşur öwrendiňmi sirlerden? Mehrem keşfin üýt göşükdir iýillerden. Bakaşyň gawanýan elwan güllerden. Gülüm gara gözden joşturýar meni. Gamgyn wagtym gözüme gelýänsi. Begencimi özümden ýol bilýänsi. Hemme zatdan eziz görýän dünýämsi. Ogla, gara gözden joşturýar meni. Senin gara Yaradandan ýanglyz dilegim bada. Ýanglyzganmaýyn men gelip peryada. Wah, sen bolmasaň kime baryp men dada? Gülüm gara gözden joşturýar meni. Dünýäm gara gözden bagtletýär meni. Şeylere. Anamla sapat salaýalyň mümkin bolsa. Evet, salaýalyň şeydi. Öldüm de. Awa. Olay şey, yine bir kısa goşuk tapmaly. Biz var her efirimizde şeydi. Okar yani. Ýöne wara gaýdylan oglan şuna aýdys goşuklarda okýan gowul ýa ýerine düşýär konkret. Ha. Bolmasa şu goşuny okap bize goýaýmaly. Menem ha kimiz? Sesini belentýän. Men wara nesip bada goşuk zapis etjek studiýa bilen gurulşy otýar. Türkistan goşuk işlerinde eger jylasyny mailim bolsa, mysal İstanbulda da senem. Ha. Bir boşrak günüň bolýan zapis edeli. Nesip şu nesip bolsa dokuny toýmaly, jo toý soýun mara nesip bolsa. Ondan soň. Diktor boltaýa gitsekmi? Yo, men var o tonun var.
sarap çapak çarayın ya. Sağ ol minnettar Musa. Karaçym näli tene dokuny toy wa, bal Aha. toy karaçym bir oglan öýlen ya. Ajnaly agam diýdi diktir bolsan soğuk bereýin diýdim. Ozaň yani julasyny mailing bolsa da mı taçyn? Diktir bolma, widuşy bolmany, gaýdyla oglan alyp barsa hazam gele. No, elbette. Soğuk men bolýar. toya da derler. Yoksam var şuma Aşgabatdaklaram diye gel diye toya da gider diye benim yok diye. Ay bir kili. Bilmem. Sen öňüm gitýän, ben toyalarda aňyrda. Awa men 8 ýyllar aňarda diktir boldum da, widuşy boldum da. Başka näle goşky bilýäňiz? Ay men goşky ken. Aýdys goşky mysal üçin bagyt diýilýän zadyň barlygy ol ahirde şun bolsa, bilgen bagytyň daş ýardygy bu dünýede ejem bolsa, toýuňda da ýasyňda da dost ýarlaryň jem bolsa, şolaryň arasynda da nähili bagyt ejem bolsa. Aladalar hemme yeter, käte ýüzüňde çaň bolsa, öz-özü süpürler gider. Ýanyňda bar ejem bolsa. Birden çaý içip otyrkan, çaýyňda boýty somlalsa, başgalara garaşmagyn gapyňdadyr ejem bolsa diýär. Şoň üçin täze goşkular mysal üçin işläsiň gelýär da bilýän wagtam bolanok diýen ýaly. Hakyky. İş bilen alada bilen erkoglanan bir maskalarına eýlenmese biraz boş wagtda tap ýagan erkoglanan benim meter işe gidýän gelýän nahar diýän, ol diýän, bul diýän. Erkoglanan hazam bir ýere alada çyl bolýar da bilýän. Beýlenen meter da. Ay hawa her kime her durulur. Canım sağ bolsa bolýar, çödüler da. Ol Kerim Halyýewiň zat doşkusyny bilýärmi? Görmedik bol. Bilemok. Ýöne tapar nädir elimde hemme goşgular. Görmedik bol. Edebi temada ýalan goşky. Hudaýa şükür murad agawmy. Yok, tapılanok. Goşgyň içinden bir söz barmy? Bir ýetgeşirak söz. Şey tapaýmasam başga goşky arman ip bir goşky çykdy. Görmedik bol. Adamda ýürek birdir. Ol etten hem ejidir. Onu aýap saklamak üçin bolsa, käbir zatlaryň deňinden görmedik sirap geçmek gerekdir. Görmedik kol, kimi dostrap gelip, elim barmagyndan öpýän adamy, hoşsözläp ululup, ýüzüme gülüp, arkandan behide çapýan adamy. Görmedik kol, kimi iki yüzlüğünü sen bilen bir maksat iýan adamy, ýoluň ortasynda bir özüň taşlap, kyn günne ejizden nadan adamy. Sıraň alyp ýyly paş edip ýören içaly kezzaby görmedik bolgun. Onuň ýeňmekligiň ýeketäk ýoly sıraň beren bolup bermedik bolgun. Görmedik bol. Kimi wepasyz kalby, içine boş wada atylanlary, ullokan feýgiňe münasip bolup, soňam iki şaya satylanlary. Özü kül, göňüne gul ulumsuzdary, gözüňde ögürlüp görmedik bolgun. Bir ýumuşyňy bitirip iki gep eder, şoň üçin elini sermedik bolgun. Görmedik bol. Kimi ansatsalary. Olardan peýda ýok ziýany hatar, yamanlaryň ýoly eken tikeni, ýagşy insanlaryň aýagyna batar.
Bulary görmedigen bir göwnüň däli päliň çökünli bolsun. Pesen ýöresöňde, pese ýöreme, beýik maksatlara okkunly bolgun. Şeýlerak. Oşy. Kerim goýa diýýärler. Sen eşitip bilersmi? Eşitip bilersin. Aşağıya da beýurdygyň petini eşitip bilersmi diýip. Ne? Awa ýozum senem boşko haber ýani men 2 ýerde okudum. Indi sizin gelende geldi. Men soňky döwür o zatken şeýle özüm oturumdy okaýan. Näme? Gülşirin Hanyba. Bilýärsiňiz? Awa. Atqa öwren şol aýalyň goşgularyny. Bola kelim halyna okaýan. Ak durmuşa var ya, ak fatagey. Garam tüge usya niyeti weli. Gaýnenemi ýeňsem oglam meninki. Täze öýde şalyk sürürün elin. Gözlerini gögördüp başga bir öýde. Törüni berk saklap otyr bir ýeli. Eriniň ýumrugy agyr bassa da, şagalan başyndan aýran oglan. Birinji gelinimiz ne şalyk sürdi. Ne de bir şatlanyş şol günden beri. Ikinji geliniň wadasyny wepasyny görüp wyjdany insany öwrüli äri. Iki hili bolýar denanyň zanny. Birisi and içer, birisi gandy. Şeýlerak şu wagtda döwürmüziň käbir gelinlerine degişli. Awa. Tuola men gato setine sağlık. Kerim Ruwan Epez'den, Kurwanadar Ediz'den goşgular bilýärmi? Kurwanadar Ediz'iň ilkinji öwrenen oşgym, men birinji öwrenen oşgym, ol zat oşgym. Maňa seniň gözleriňden gitmek ýok diýen oşgym. Bilýärmi şo oşgyny? Başlaryny bilýän, tapdym ba elimde. Açtım yine ba. Bamy? Okalmy? Ilki men başlaýyn. Awa bir topakdan gerekli şart bolýarmy? Tamam, bolýar. Maňa seniň gözleriňden gitmek ýok. Maňa seniň sözleriňden gitmek ýok. Düşün bu dünýede soňky güneş şeldi. Seniň şatlyp kem gussaňa bagly men. Seniň ýüpek giýjeleňden gitmek ýok. Seniň aýdyň gündüzleriňden gitmek ýok. Bu gara gol jahillikden giderin. Ol hasaly gojolukdan giderin. Çünkü men olardan gitmän bilemem. Emma seniň ykbalyňdan gitmek ýok. Men zemin, asen olsa ullokan asman, saçlarına nur edip üstüme dökken. Emma düşünlälem, şeýle gün dogor, saçlaryň gar bolup üstüme ýagar. Şonna ak saçyňy sylip ýüzüme, gararyn belentden ýerin ýüzüne. Men bir gyýza gözlerimi görerin. Men bir gyýza sözlerimi görerin. Şapakda görerin ýaňagyň alyn. Gijede görerin ýaňagyň halyn. Synap ýapraklaryň ýüzüne derin. Onna seniň göz ýaşyňy görerin. Zemin aýlanyp dur oňotlyk ören. Hiç bir güýjemiň ýolun tutma ýok. Dünýäň her gününde men seni görýän. Şonuň üçin bu dünýeden gitmek ýok. Maňa seniň gözleriňden gitmek ýok. Maňa seniň sözleriňden gitmek ýok diýär. Ene şeýler açyk. Şapakşalar ýa-ni. Şoğaşyny bolýar. Sen geldiňde şoğaşyny bolýar. Haýdy goşky? Sen geldiňde.
O şapkalı işi. Oka sen. Salam bakar goğume, sen otumsun. Sen geldiğinde garip göňlüm bay etdi. Ýöne näme üçindir injaligim ýok. Sen maňa bagyt berdiň, ören ullaka. Onu ne edip gorajağımı bilemok. Ýöne seher bagtymy öpüp görýän öz-özümi senin gözüňde. Hirnä ýorda ýatan daş däl ekenim. Artık däl ekenim ýerin ýüzünde. Şeýle. Owadan başga. Gaty gowar ýani benim. Hawa. Kerwanjan senmi diýe hawa men. Tak, ol zat boş gün ulýamyň. Seni söýdümi? Salam aşapdy maňa. Ses gelmiyor. Açıldı. Nauşnik bağlanýarda ýekejem. Mahym nauşnik öçürayda, telefon bağlanýar. Ой, спасибо, Ширина. Спасибо. Да, у нас просто тут читаем стихи. Ой, спасибо. Фатим Барамне, очень большой привет от меня. Mektemden. Klasdaşlar mı? Kayım klasdaşım hem ay katibegen. Jorka. Oo. Klasdaş barada goşgularda adyla ýöne bara. Ol neme goşgyny bilýärmi? Şahirana kalabym nenen joşma. Sede duşan şagam klasdaşlarym. Ýürek menem bugün gaýnap daşmadan jemlenende başlar klasdaşlarym. Dağan goşlar degen uçup gitdiňiz. Bilmedim nerede mekan tuttuňyz. Duşuşukda aklym hayran etdiňiz jemlenende başlar klasdaşlarym. Käte arzu edip ýaşlyk barada kän bakardyk albomdaky suraty. Hany şol günlerimiz indi nerede meniň bir mahalky klasdaşlarym. Siz ýörep gelýäňiz. Ädim. Şol pursata hiç wagt unutmaz ýadym. Meniň bu dünýede iň gymmat zatym. Meniň bir mahalky klasdaşlarym diýmek bilen mähriban klasdaşlarymy toy mikrofonu çağırýar. Ay şu an burada dayda familia meni o da mektebimde organizatorumuz vardı. Fatima Bayramovna men digleýär. Şu an ýene çyýlap göremogum. Fatima Bayramovna, я вас очень сильно люблю. Очень соскучилась по вам. Ой, я так рада, что вы меня слушаете сейчас. Вот, katibegen, я ýaşakdan olin. Tuğlama. Ya, mektepde görülüm. Katı bara. Tuğlama. Ay, katı duygulandım şu an. Yani bir yaptırmak tumurdan bir goşga okan diýip bolýn. Türkmenim okanmy? Ha, Türkmenim okany. Jeýkun bilen Bahry Hadar arasy. Çölüsünden öwsür ýeli türkmeniň gülgün sosa gara gözüm garasy, gara dağdan iner sili türkmeniň. Hak sylamış. Bardyr onun saýasy. Çırpınşar çölünden nere maýasy. Reňberen gül açar ýaşyl ýaýlasy. Garp bolmuş reýhany sili türkmeniň. Al ýaşyl bürünüp çykar persi. Kökreyip bar kurar anwaryň eýsi, degi töre aksakal ýurdun eýesi, kuran tutar gözel ýyly türkmeniň. Ol merdiň ogludyr, mertdir pederi. Görogly gardaşy kerhoşdyr seri. Dağda düzüp kowsa saýatlar deri. Ala bilmez, ýolbar sogly türkmeniň. Köngüller, yürekler bir olup başlar, tarta yığın erer topraklar, daşlar, bir suprutu tayar kalınsa aşlar.
göteriler olup baly türkmeniň. Köňül howalanır ata çykanna. Dağlar lagla döner gyýa bakanna. Bal getirer joşup derýa akanna. Bent tutturmaz gelse sili türkmeni. Gapyl galmaz, döwüşgüni har bolmaz, garşyga nazara gifte tuar olmaz, bilbilden aýrylyp solup saralmaz, daýym anwar saçar gülü türkmeniň. Tiýeler gardaşdyr, urug ýalydyr. Ykballar ters gelmez hakyň nurudyr. Mertler ata çyksa söwüş saradyr. Ýok üstüne görer, ýoly türkmeni. Serhoş bolup çykar jiger daglanmaz, daşlary sinler ýoly bagdanmaz. Gözi gaýra düşmez, köňül evlenmez. Magtum bulu sözler, tili türkmeniň. Şanyňyz sag bolsun mehriban türkmen dogonçuklar. Hemme jaňydan Hazırdan gabat geldi. Ýa saat goýup türdüm boldy. Ya saat gatar daýyndan diýip. Kawat bilýän, udaç bolýan ýerler bolýar bilýän. No. Hawa. Hay Allah can. Kaçışmadı bara. Beğendinden yana ağlasın geliyor. Fatima Bayram'ına canına sağ olsun deyip ben tutanlar koydu onu. Mektemizden birileri. Ay. Elbette Fatima Bayram'ına canı sağ olsun bizi şeyde edip yetiştirdi. Спасибо за эфир. Очень классно. Вам спасибо большое, Ширина. Обожаю вас. Ой, я очень рада, что меня слушают. Фатима Байрам. Я прям дрожу. Beğendim yana. Hawa, yani şolong nemeleri bilen, şolong tertibi bilen, şolong Elbette. Meni yetiştiren şol. Meni şeyde boşqa okumagymda uly var. Wa aleykümselam. Salam. Gomul ya. Ýatsan gowma. Evet, yapacağım. Zabara da goşqa gaýyst etdiler mümkin bolsa. Siz okan. Roşan Şahir, wa aleykümselam gowma ýa-da. Ol näme okudyňmy şu gün? Pul berowmy okudyňmy? Yok. Okamadyňmy? Taway okal bile. Bolýar. Käbäň ýatyr keselhanada dertli. Ýagýan döwri geçdi buğday hoşasyn. Lukman ömrün saklap biläjek şertli. Pul berowlym ejem bir ýyl ýaşasyn. Bir ýyl ýaşatmaga umyt baýaly. Operasiýa talap edip durjany. Gerek görse satyp bar dünýe many. Pul berowlym ejem bir ýyl ýaşasyn. Loldypdy seni assam mehirläp, beýelliň han golluň şäherde ýerläp. Raga uçrap, käbäň ýatyr hol derläp. Pul berowlym ejem bir ýyl ýaşasyn. $50,000 bes ýekil ömre. Pul baýlygy ejeňden ediz görme. Ýaýdanma bala, boýnuňy burma. Pul berowlym ejem bir ýyl ýaşasyn. 10 ýyl ýygnasam pensiýam ýetmez. Kardalsam özmäne gorbotum çakmaz. Bir ýyl başyň sypar hiç ziýan etmez. Pul berowlym ejem bir ýyl ýaşasyn. Anha 30 ýyllar öýden gaýdana. Bizi ýeke goýdum etmän aýdana. Wah. Der tapayda ýaşar öýdenim. Pul berowlym ejem bir ýyl ýaşasyn. 30 ýylla soramadyk bir şaýlyk. Peýamyzy iýdik. Ýyrtyjak geýnip. Geldim çäri tapman öňe eglip. Pul berowlym ejem bir ýyl ýaşasyn. Diýdi ogul. Menne pul barmy näme? Münýän Mercedes 60,000 däne. Maşina dözenin dözmedi jana. Ah ýöne bir janam de. Eje ol käbe. Gynanýan. Pul söýmek öwrüldi däme. Ataň bu haýyşy uçdy asmana.
Soňky sapar. Pul ber oğlum. Ejem bir ýyl ýaşasyn. Ay, ağlat yaşıyordur adamları. Kıynaşlı katı. Biça hormat doýuň ene diýdiler. Ady dillermezde sena diýdiler. Bir gezek ýykmaklyk enäniň göwnün ömrü geçilmejek günä diýdiler. Dağlary, bağlary bedegen kuşlar, geçsede her näçe tomuzlar kışlar. Enesinin yatan howrut gözüni hiç saçan, hiç mahal unutmamışlar. Ähli özümlükler, ähli ağaçlar, mukaddes toprağa baş egermişler, ene bilen toprak bir meňdeş zatdyr, şuna gyna ýanlar baýnamazmışlar. Ene hakda köp gürledim besinni, diýen adam bir bäriňe bakynny. Gürlesemde bir akyllaryň adyndan, şunu hiç kim çykarmasyn ýadyndan. Döreger dünýäniň ähli baýlygy, gün şöhlese bilen ene süýdünden. Sanyň sag bolsun mehribanlar. Eze barada goş kıymydan berine ýetirdik. Ana göwnüme de yarandyr diýip umyt edýäs. Elbetde ne bolsa bäwul uýujugum senden goşky haýyş edýärler öýdäm barabar. Edir. Orsça istediler ýokarda häli. Orsça çok kadar 2 minut bir saat tapayım. Geçemek yine şu sağda koyaymasam başka sağda yok. Я видел разными твои глаза, когда затишье в них, когда гроза, когда они светлы, как летний день, когда они темны, как ночью тень, когда они, как горные озера, из-под бровей глядят прозрачным взором. И я видел их, когда им что-то снится, когда их прячут длинные ресницы. Смеющимися видел их бывало, печальными, глядящими устало, склонившимися над моей строкой. Они забрали ясность и покой моих невозмутимых раньше глаз, а я чудак, пою их в 100-й раз. Söyleyerek. Orsça okumayda diye. Orsça dinleyenler gelýänler amma. Ne var da dinleyiciler var. Her kim orsça dinläsi gelýär, kim türkmençe, kim türkçe, kim başga bir dille. Bu gowzat gaýtam mene dil bilmek gowzat. O erbet tarapy ýok hiç gelýär. Hakiki. Doğru aýdýan şonu. Yazmas ağır düşkün goşgyny häzir okan ýekebem bolamda häzir kerwanaga ba men o goşgyny okap uzyn goşgy wagt galýa. Ene mokaýam goşgyny. Ay o ýatyk galýa okatyk. Menden maaş etdi. Şirina. Mena goşgyny atyp gitdim o bara. Bilemi. Ay var, o goşgy ýatyrýar ay meni. Özüm uja ýadap başlaýar. Öde türkmen bolup türkmençe bilmeýänlere utanç atdyna. Elbetde, ene dilim bilmesen utanç. Bäwul. Arzugum o diýen ullukan zat däl. Altyn däl, maşin däl ýa samolyot däl. Oğdan jäjek däl ýasama at däl. İlkinji dilegim kemlikden sakla. Hemme jämiz adam özümiz deň däl. Kimiň düýbi çuňgur, kiminki çuň däl. Danadan öwrenmek beýleke geň däl. Şeýle bolsun, gyra deňlikden sakla. Sagalygyň köz ýurundan aýyrma. Ata ýurduň huzy ýurundan aýyrma. Ömür boyu emma emläp doýurma, wagty gelende de emzikden sakla. Ene de, ata da,
Bir gün gitmeli, soň özümiz olan ornun tutmaly. Gözi haçtanam halas etseň et bolyn, yalbarýan ýöregi doňlukdan sakla. İşim rowaşanyp urugan ýerde ýolukdurma herne bolgusyz derde, asly ýeke özü çäkli ömürde. Başganyň üstünden gülmekden sakla. Bu owadan dünýä gowanjym meniň. Agtaýar dostlarym, dayanjym meniň. Bu gotdes baýdagym, gowanjym meniň. Del baýdaga tagzim kılmakdan sakla. Eýdiňe godaýla däwil. Nähil bolup? Geçtiň agyr döwrüň jahily bolup. Innem uly ýylyň şahyry bolup, biýardy bigatyr bolmakdan sakla diýe. Janyňa sag bolsun dostlar. Inni mümkin olsa ol zadyň moşgularyny okuyan almy, sädi moşgularyny. Elbette. Şonu paylaşanlardan gördüm. Okap beraň mümkin olsa. Sädi hem häzirki döwrümizin şahyry. Häzir öňümde açaýyn ýadymdan çykmaz ýaly käwat sözlerim nimedi. Bolýa sen atçan şoýda Türk arkadaşlar var. Olar üçin ýekejek köplet. Türk arkadaşlar barmy? Bolýa menem okan türkler bar bolsa, olar üçin okaýly. Bizim kendi şairlerimiz var. Onlardan yani bir tanesini söyleyeyim. Eyle diye Magtumguli Fragi. Kadir Jebbar senden dilegin çoktur. Sen meni numarda muhtaç eyleme. Hazinandan vergel menin rızkımı, bendäňe muhtaç eyleme diye. Canım sağ olsun. Menem gün saat başlaýanlar. İşin gower netirýän sen tuolama var. No, o gün saat ýaşataýda. Türk dinleýänler barmy? Men goşga kap bereýin. Başta 3-4 tane Türk arkadaşlar var. Öylemi? Sizin dostlarınızmı? Sanatlarım var. Tuğulama. Ben sizin için Türkçe bir tane şiir okuyacağım. Bildiğiniz bir şiir. Çok güzel. Hem çok seviyorum. Hep hani kendi kendime de okuyorum bu şiiri. Şimdi müzik açayım. Ve aleykümselam. Nereden zangoğumu? Kerim zangoğumu neyim? Buldum. O kahverengi suyu. Ben senin en çok sesini sevdim. Boğulu çoğu zaman taze bir ekmek gibi. Önce aşka çağıran, sonra dinlendiren. Bana her zaman dost, her zaman sevgili. Ben senin en çok ellerini sevdim. Bir pınar serinliğinde, küçücük ve ak bak. Nice güzellikler gördüm yeryüzünde. En güzeli bir sabah ellerinle uyanmak. Ben senin en çok gözlerini sevdim. Kah çocukça mavi, kah inadına yeşil. Aydınlıklar, esenlikler, mutluluklar. Hiçbiri gözlerin kadar anlamlı değil. Ben senin en çok bana yansımanı sevdim. Ben de yeniden var olmanı, benimle bütünleşmeni, mertliğini, yalansızlığını, dupduruluğunu sevdim. Ben seni sevdim. Ben seni sevdim. Yaşa. Bu kadar. Onu çapak çalayalım, mehruvanlar tuğulam. Bu kadar benden. Ümit Yaşar Oğuzcan. Yani Türklerdenim kendi okuyan da dedi ya, kovi şahirler ba. Если можно, русский тоже. На русском тоже прочту. Hiç problem değil. İşte bu arada ayrılık koşu kaçtı edip durlar da. Hayır. Yine var mı ayrılıklar? Yo, ayrılışman. Bu ayrılık kaç ay tutar ya?
Awa şu goşgular dinleň, goşgularda many çykaryň ýöne aýryşman gaýrat edin. Gaýrat edin aýryşman ho. Aýryşsaňyz bize ýazyň, ara ýarışdyraly. Goşga gaplar. Şoň üçin Batyr Resulov diýip bir hawa ýaş şahyrymyz bar. Garagymçy akkauntdynyň eýesi. Alaja diýip bir goşgusy bar. Durmuş şarpygyndan manalap diýip. Başardygyndan ýerine ýetirip beren aýralyk goşgy okumak. Özüňe bilensiň bäwul agyr gelýär. Ýagny goşgyň içine gireňde oja seni basyr ýa bilýärmi? Awa elbetde. Özüň şonu ýaşaýan ýaly. Dinleň onu. Göge uzan, äpet tuğdun kölüwesi. Sowadan ok ýangly ýürek ataşyn. Ene ýawyň gökçesine bakamda mawy gözlüğüm ýada düşýär bakışyň. Gara akdan nepitlenip dokulan, elime dakapdyň lälem alaja, hemme wagtdan gorar diýende seni bälçik sirap ýylgyrypdym çalaja. Aydanlaryň dogry geldi edidim. Ananmadım gorar diýen sözüňe. Belki de ajallan gorardy seni aýryp elimden taksan özüňe. Tiýiz wagtdan sawçuruga iweremde ejemi. Eneň ataň size gyýdy ýok diýdiler. Ogryn duşuşýanmaz bilen soň satmak üçin otly köýnek giydiler. Tiýiz wagtdan maksadyna ýetdiler. Ýat owadan sawçy geldi oňlady. Kudular begenip sähet bellese göýe meniň üçin turmuş soňlady. Ine de toýguny şatlyk şagalan geyipsiň libasy altyn tawuk aşlyp men bolsa hol çetde ýetim çagedek. Elimde alaja gözlerim ýaşly. Toýgu tordy hat ýeberdim bir bölek. Ýazypsyň iki söz. Bagyşla meni. Ertir gellanjyň gitme ýerine asylgy ýeriňden tapdylar seni. Tawydyň tutjokdym iýde itdiler. Kakaň olpurdadym rawa görmedi. Äriň sözünden çykmaýan ejeň balam diýip gara ýerdyrmady. Gece bäň çalyşyp agaç tawyda. Edidim bu maňa wopan boldumy. Wagtyndan ýeri gelen birekim ajal indi seniň ol aşgarnyň doldumy. Adgara gitmedip madarın garbap, yatyrın edidim, meni yaksınlar, senin bilen gongşu edip gönseler. Men jürüme, ağlacağını taksınlar. Şeylerak. Ağır goşga. Indi haýsyny okujak bolýan? Şumayt bir oglan ma goşuljak bolýar eýen bar, ýokardanam ýazyp atýar maňa. Sende zat ýokmy? Ha 3-4 sany ýok mende bolanok. Men Instagramym neme? Köne versiýa. Gönüs bolmadyň täze bolmaz ýa-da şonky. Şo menki bolanok, goşup bolanok çademini. Şoň üçin dostlar doganlar gelmez adam giýjän rahat bolsun men nesip edenden diňjaran ýertirem iş. Bugünlük şu azazyk ýüregiňde ýarajak goşgular okanlar diýip umyt edýär. Umyt edýär sağ. Awa şoň üçin men kullar ýani hemmäňe aýratyn. Awa bäwul uýujugum saňa da minnetdar. Janyň sag bolsun. Sizem janyňyz sag bolsun. İşiniňizde durmuşyňyzda üstünlikler ýar bolsun. Sağ olun. Sağa emanet durun. Sağ ol Kerana. Tak. Şatlyk ýazmarat. Keňiz gelmişdik. Eferi sahaýy dedäň bolýar. Ýekece bir goşga gaýyn. Onun yazması ağır düşün goşgyny okuyas. Ýekece bir goşgy Только бегуля. Ой, Ширина, спасибо, очень приятно. Я сейчас такая радостная вообще. Не могу передать. Ураттыма.
Şatlıkçan yekecemek alyan hädir şu goşgyny okap bereýin. Ondan kime gurlaşýas. Şu goşgyny okaýan ondan ýagmyratyn oşgutyny okajak şatlygamajak. Okajak ýagmyratça. Saat estilýändir. Я вырос в Ашхабаде. Какой он Ашхабад? Там горы, как в Неваде, глядят на город-сад. Там летом сковородка, а осень благодать. Зима крадётся робко. Ашхабада ходит, как пьяные в ночи. Дни пролетают быстро, и на излёте дня роняет солнце искры волшебного огня. Еще толпы народа, как море кораблей. Проспект, когда свобода, сейчас в мертвом пыли. А сам Фаги скалою над этой рекой. И мудр, и спокоен над суетой мирской. Когда мне трудно, штормит и нет огня, на берег, словно судно, он вынесет меня. Там солнце в винограде и сахарный арбуз. И я вырос в Ашхабаде, и этим я горжусь. Ой, вот так вот. Jahanım diyen goşgyny aýda, jahanım diyen goşgyny bilemo. Ýa brat, ýa-da sen diyen goşgyny okaýyn. Bir saatda pek sağoldan şatlyk berdi, şatlyk sen aljagandan häzir şu goşgyny okap kimi gürleşeli açandan ber görşem yok. Bu sada orsça gelşen okdal, bu sada hemme adam gelşýär. Orsça da gelşer, başga dilde de gelşer. Bizim kompozitorlarymyz gaty talantly we dip hasap edýän. Şoň üçin okaýan. Orsça bir zat diýjek bolýanymy düşünmedim. Ýa-ni orsça ile beýle diýen. Dil bilmeýän adamyň dünýäsy kiçikkä. Kelesem kiçikkä. Dil bilmek gowat. Hani ýatmasa gatşy. Ýalňa onda durdy. Ýa brat. Bütün oba garaşyp dur. Ýola bakýa hemmeler. Atasy pışırdaýar. Gelir. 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 Gelneçe pışırdaýar. Gelermi ka? Kim bilir? Atasy gugunduk berýär. Gelerli. Ökman gelir. Gök toragyň zaýasyna yüzläp adam dymyp dur. Çekideli ak kaltadan turşy damjy damyp dur. Ýygnan işte babadaşlar, içginler hem daşgynlar. Ne signal wa, ne şowgun. Dymyşyp dur maşinlar. Gelli durly maşinlar, gyzyl, sary, ýaşyl, ak. Gelli garaşylmaýanlar. Garaşylýan gelen o. Göýe pikir hem etmän bu gurrunlar babatda. Ak kuş kimin irkilip ene yatyr tabatda. Götörlerine garaşyp dur. Köpü gören agajat. Ene yatyrsyn. Giň maňlaýly agajat. Şol enenin ogluny garaşyp dur hemmeler. Gelli tanış, ne tanış. Gelli şonun öňüler. Ol heniden gelen o. Meger häzir ýoldadyr. Iň söýgüli ulagy samolyot del Volgadyr. Ýöne gelip uçurýanlar samolyoty deňeçer. Şondan ýa-da ha galmaz. Oňorsa öňe geçer. Ol heniden gelen o. Meger häzir ýoldadyr. Ýa-da iki eli hem ullakan bir stoldadyr.
Tügüleme, ula adam bolup gittin ol. Yaňa bolsa hasırlaka bir stula minnol. Sypaymasyn birden nip oturanlar yapışıp. Owa donja gelinler çay çekýänler çapışıp. Üýtgeşipdir öňündäki kişmiş, kempuç, şokolat, ýa gök çaýyň humaryna ýazýanlar bir daklat. Ýok, özü daklat ýazmaz, ýazýanlar başgalar. Yaranjaňlar her sözüne ellerini çarpışarlar. Ol bolsa özü ýazanlyk gülümserer, ýylgyrar. Ýazanlar onuň deregine utanjyrar, ýylgyrar. 20 ýyl bundan azal. Gutorup da bir woze. Onu ona gutordan hem tabyt daky ezizi. Güýze palta ýygypdy. Gyşda körek çöpläpdi. Oglum ullakan okuda. Buýsanç bilen gepläpdi. Howdan urdy gazy laýa batyp diýdinden. Ýygnan jatyn lükgeläp iýbererdi iýdinden. Oglu üçin ak mütgellen bir haltajyk tütünni. Üçlügünü manadyny, şaýsyny köpügini, arttyranja pulja gadyn atdy şonuň içine. Şeýle 40 ýaşynda. Ak çöküpdi saçyna. Oglu okuwyn gutordy, eni dertläp ýykyldy. Ol şonu sypa batyrdy bir gözüniň çökülni. Dakýardy eneň pulundan her barmagyna bir yüzük, gulagyny teneçir, bilezik. Söýüşdi, gujoklaşdy, paýtagtdan jaý tutundy. Enesinden utanmady, ene ondan utandy. Ene käte paýtagta gezmäge gelen wagty, gelne diýdi, ýoga sene bu porsy gara wagty. Oglu diýdi, ýakymsyz iýsiň bala ejejan. Bu eýýamda arassa bolmaly mihman ejejan. Ene diýdi, wagtjan ogul, her nice porsasak da, ulalansın, yetişensin şu porsucu gucakda. Sonra olsa uzak giyce yorgununna ağladı. Dağın atarına mehettil otla tarap ılgardı. Şeýle günler öttü, aylar öttü novatlı. Edeni şoğuna bolly durmuş onu aynatdı. Her sözüne bir oyun, her elle bir desmali, bir ýyl bäri saklap otyr hasyna bir stole. Bugün bolsa enesi amanatyn tapşyrdy. Gelen telegrammany stoluny ýygşyrdy. Onu aýalyndan başga görkezmedi hiç kime. Eğer heley karara geldi, barsak gorlu üçünü. Bütün ovan gözü yollu, karışıp dur hemmeler. Atası pışırdaya, geler. Genne jesi pışırdaya, geler mi ka kim biler? Ene de mistik ozgan ya, geler valam, geler. 10 ýaşyda gelýär diýip ardyny bir ýaşyly. Görünni ýaşyl meýdanyna. Volgalaryň ýaşyly. Geler diýdi Mahmeti. Bir daýanyny atasy. Gara köýük ýüzüniň artyp gitdi ýagtysy. 10 ýaşada ýaşyl Volga aşağı indi ýapydan. Geljek adamyň deregine şoför çykdy gapydan. Şu gün gelip biljek gel, gyssaly bir iş çykdy. Birden atan gözlerinden 2 çoğdam ýaş çykdy. 70 ýaşyň içinde ağlamadyk olgoja. Göz ýaşyny süpürdi-de bir ýyl gyrdy çalaja. 10 ýyl gyrş ömür waky çykmaz meniň ýadymdan. Beýle aýylganç ýyl gyrşy görmändim men adamda. Götürdüler enäniň ak kuş ýaly tagydyn. Ýaz şemali ykjakdy üstündäki mawudyn. Salladylar çukura, ak taşla bir dünýäni. İçki öýüň gapysyny eltilenni enäni, 2 omzyny diýräp çukuryň erňegine. Hiç giýresi gelmedi, ol girmeli öýüne. Soňkuja pursatda da öz ogluna garaşdy. Ýatsamam ýazdym molin. Agyr düşdi bu goşgy.
Ağır. Спасибо, Язик. Şonlar haramzatda çağlar bari. Ой, ağır tutuyor. Фантастический волшебный голос. Очень трогательный стих. Спасибо за вложенную частичку души. Стих прочитан всем сердцем. Я сейчас расплачусь. Спасибо. Спасибо большое. Ширина, спасибо. Спасибо, Фатим Байрамли. Я очень рада, что вы меня слушаете. Yazmasam ağır, okumasam ağır qoşqu doğru aytýaňyz. Şoň üçin akyllyca bolun. Sağ olun. Minnettar. Кыйначлы qoşqu galyňmy ýa beňeşli qoşqu galyňmy? Спасибо тебе. Ой, спасибо. Хатайва тоýguly. Menem gaterwetde oldum okamda ýazyk. Özüm ağlasym geldi okap oturkam. Please sing a happy one. Okay. Танам бегал кому коусыдна привет. Ой, Казиза, привет. Казиза, ты вернулась? Ой. Спасибо, Газиза, как сама. Я тебе в WhatsApp писала. Кажется, у тебя WhatsApp не работает. Эфире hiç kimi alamam alyan. Oo. Selam şatlık kome. Yaman pitesdilermi? Garaş nauşny da kaýma. Adamlaň mara çep kaptalyny fon öldürdüň o gaýrat etdi boldy. Mervetden atıyor şatlık o kavga. Ay değil de bir gece efir. Ay değil de bir gece efir açan onu da adamlar koyup bolýan. Hemmeksin geçmiş ýadyna salýan sen. Ay näme diýdi? Gowmadyň. Gowy senden bağımı. Ola. Sen üstüde adam goşup bolýar ama sen kides. Bolun ama. Ben hiç sevmedim ha. Öyle. Sen näme gittin? Arasında gitmeli ha. Öyle mi? O kadar da şüphem mi ne? Gittim. Ayırdım ha şu oncuk. Öyle. Bäbem götüyor. Değil. Ama Sen gittin mi? Ya men bala. Mene sen yazan okulu menen behtidim bola menen gaty gördüm näme diýdim. Näme sebäpden gaty gördüm käme? Ne bileyim. Adamlaňa o kerwanaga bilen apon eretdiňiz. Ola pon aglypdy. O oňguly nastak şon ýalaga. Ay menen ýüregim muslaýyň arasynda bir görnäýin. O istoriýany men izarladym. Bu efir wahu. Begençli ýagdaý. Näme ýüreg agar derme? Ýüreg agarmy? Karwa näme? Vay bilmedikdir albolýan günde etçä. Şo derman ali goýmalla bilýärmi sen goş gaýdanda? Ondan näle täzeliklerin üstünde bar? Täzelikler bar. Sen ýok täzelikke. Diňe men ýok. Diňe sen ýok. Vay jaňa sebäp bir hilep görýän, ne tobreme jaňa derdim diýip. Ýok. Yani. Başga näme täze? Ay başga ine otur. Hiç goşuklatýan täze şowrlar. Şowr. Şowr gulluk, şowr dollukmy?
Sabırdılluk. Yani Aşağıda aşağı bir var. ya bir saatlik o kayda. Ne mi? Saatlik odan olsun diye. Teşekkür ederim. Saat yetip bilsin haydi ya Saatlik Brad uyuyor, Pitt'e yaskun. bakın. Ha, Ne saatlik. ben uyarmadım. Bugün diyeceğin no. Şeyler ya Ertere bula edeli plan düzeli. Gelinen şeyin adam bir yolu geçirerler. Osman. Elim alırdım atın şu. Gelence öyle tamam. Vallahi Bu da falan ziktirem sen. Ay bu da çuluğa güyüşün yetmeyin. ana Sen o. şerray var mı la sen şerray da la. O da yatırvaylar ya. Ay koş kaydıp bermalaymasam. Sen dingedi valaymasan yoksa ama korkudu valı bilmiyorum. Radet verebilecekler. Be, teatrikler bam. Ha. Zat istoriyanda kampanya cennet ikiniz cennet yani oňaryp durýarman. Begenim. O eşikler, geyilmeyen eşikleri. Ay men hiç oynarlar koyamoktum lan olin mara. Onu şu gün cennette gördüm mara diýdim ay bolmasa meneme däsem kabul sebäp ýa-ni oturtman gatken İstanbul'da. Sekler yaman goýuşyklygy bar ekenmi? Yok. Yo seriöz oynadım ha. Şeylemi. Oynadım ha. Beýle soňky sapar toýda görenim. Men toýa gitmedigime deme 5 ýyl bolandyr. Boldy da şu 5 ýyl mundan örendirdim. Bir goş gaýdaýdy. Oňaşgaça. Wahy bu atpon näme türkler bir zat diýär? Bonkör diýem ne? Şu aşanda. O näme? Ayni. Hı. Hep düşündürmelim bilemek benim türkçe onu. Dinle şu sözünü bile. Ayda diye. Ayda. Ben bu kovumu yadaylanmaz. Kovuyu siz ne hile? Beni tanımadı öykən ben şu. Tanımadım. Tanar yani surat yok, vat yok. Osa dinle. Kimsen osa? 1097. Ne tanımalı? Ne dedin kanka anlamadım. Neyse. Şöyle. Näme goşgy? Video açan çıkmaly goşgylar. Ken video goýamak sen. Aysan kuturken elimde yana koyşattık. Şu wat ayağın deyip dursa. Okuyor maşallah. Ort günlerde diýjalama barsa. Ay yakaca gün deyince da onam var. Öýün işini etjekmi ya videonu sürecekmi? Keşke daşary çıkıp bolýan bolsa hiç ýere çıkmagan bolanok. Biýdar bolduk bara. Çıkıp bolanok diýen. Turka gidip tanasyň ýok. Sen düşünmedim näme ýazýan? Men tanamasam tanamak diýen. Siz tanadyň men tanaýyn. Kerim Haliden Beýoljan. Bolýar. Trafika dalartym tanýadym diýdim. Näme? Gençlikle tanadaýyn. Aklımda ne? Aklımda. Yaşım ya değil. O da at. Ne diyecektim ben? Kakıyla deyip men nomurdan açtın gara. Osman'dan kıyıran o. Kakıyla diyor. Osman geliyor adam mı? Şart. Amkom şansa. O kadar şükür sen neyle. Däwil, gurulda meni firma sen oşulmadın ama men sen ka oşuldum. Yok, ben şumat bara Türkoyduk ne şol ýaly gurrunlar esterer hala ama. Kaleci yapalım. Men nirde bolumdy de men şobraýdam, mara olar ýalbat ýazmak falan ama. Men nirde borsam men şobraýdam. Ayran galan. Näme o sokak boladyr ki? Köpçülükde näil tanadyn. Onda köpçülükde olar ýalbat ýazmak sizem otak gitdiň, bu tak gitdiň, üýtgüdiň, näme etdiň tanamaksyň. Onda sizem köpçülükde ýazmaň, ýazyň liçka şo taýda görüşýär. Näme bolýan bolsa, tanaýan bolsa. Neyse. Türkmen şahrada. Tanaýan Tanaýan sen şularda meni.
Hava vatanı. Hı? Hava. Tamam. Trafik özü. Dinle. Trafik özü. Bileme. Petrovka. Hava. Sen zaman. Sen rayondaşın. Gongşu. Ondan şu atşoň üçinem diýdim men giň işleýin tanat özüňi diýip. Ütgödüň diýen ýerim mamy. Ütgödüň diýen ýalak bolýar şolda şolda. Bunu tanamarsan diýmek. Kynançly oşo gaýda diýe. Muňa Pasyk we Ýusup Pasykyw Ýusup ýüregi zady dik duraýdan şu. Сердите вашу девочку. Газиза, по-моему, лицо видно уже, да? Kaharlanmasana. Adam. Короче, boş verelim bu şeyleri. İndi okasın gelýär. Şuny lentamda paýlaşasym gelýär diýen goşuň habarady. Şunu gowurdum. Gowlat diýdin. Öňünden bileli 98 adam, 100 adam. Şu goşum ýat goýan okamal goşulam, o çirdin goýan. Salam genje. Türet. Пусть имя своё пишет. Ты откуда всё поняла, Газиза? Молодец, ты же туркменский знаешь. Так. Şoşyn okaýnan. Men şuna saat goýan, şo saat eşitilýär, maşatlyk. Şala gelýär, ýöne normal gowy. Dogry hodos ýa. Bolly dost ötünç soraýan. Gowy şükür genje gowmazňyz. Gowmy. Bolýan okaýan sen ýanky diýäniňi. Oka. Aşgabat ataş. Andiýenim okany. Meni salma seni düşünýärmi? Baý bolsaňam, doşdy kynlanmagyna. Mugut geleniň kän wastylar ýüzüne. Baý durmuşly pikirinden däneje. Söýenime beriň meni janeje. Kemsitmesen, goý bolsunlar owaly. Owallar ýalňyşda da towaly. Pula satmak desturundan galaly. Garyp bilen iýje gatynanyje. Söýenime beriň meni janeje. Maňlaý derden çykan çörek süýüji bar. Ana şolam, çyn söýgüýüniň güýji bar. Şu wagda oýlan, arman etmek ajy bar. Söýenime ýetmän gelen käneje. Söýenime beriň meni janeje. Meni ätgejek, diňe halal gapydan. Hökman bolar ýyzymyzdan gepeden. Gıybat dälmi hak söýgüýüni depeden. Gıybatçylar ýaşap ýören saneje. Söýenime beriň meni janeje. Menden ýan saýlap seçen ýigdime. Janym berip janyny geçen ýigdime. Millegimizi ekip dikip bagdymy. Ýaşarsy berip ýana-ýanaje. Söýenime beriň meni janeje. Pataňy ber, durmuşymy guraýyn. Ýara beren pek wadamda duraýyn. Namarda däl, haka ilim sereyin. Çünkü bizde çeksiz sevgi var ece. Söýenime beriň meni janeje. Vallahi. Şoň üçin her kime söýeni bilen. Sen goýsaň belli walyalar köp gatkan bol şahry edecek. Doňyan şatlyk. Men doňyan beter menki de sen ýa ýitip bir gararlyň soňam geldiň bir ýerden. Senki Şu doňyan. Näçin jeýlip sonra 90 management dost. Aman geldi ana. Şatlyk bu gyzyň söýeni kim gynandym diýe. Näçin gynandyňyz? Ayal gelneje özi. İbrahim 46-44 oguljogyň ady. Näçin gynandyňyz? Gaýtan gowdanmy? Yo, sen diýene o infark etjek sen ho. Yo, sen diýene. Bermejek ömlerdirjek diýäňmi? Hakyky sen, no. Mana desesine sağlık diýe. Yo, bu goşgyn hakyky sen sroşny ýagdaýda çykarmasaň. Don ýa-da bile. Ha, o don ýa satlyk git ondan gele.
Men bir san gidip aýlanyp gaýdaýyn ondan geler Ha bola. sen aýlanyp gaýdany. Vallahi. Bir açylaýyn, özüme geleýin. Bolýar. Doňmaz ýarsam. Bolýar. Aşyrhanow. Berdem sen. Ýaňja gördüm. Aşyrhanow. Maral spasiba. Düýnüň gapysyny kakyp ýöremek. O ýerini galbyň ýaly ýatma. Inni senin hatlaryňam döremek. Näme gerek nep bermejek ýatlama. Sen hakdaky hyýallarymy ýitirdi. Ömrümdäki ýeke teklik kärini. Bagtyň özü gollarıma getirdi. Sensizlikde ýanmazlygyň tärini. Otda ýan ýüregimi güýmäre. Emel tapdym takat bilen sabyrdan. Kalbyň maňa, men kalbyňa bigäne. Onu düýnüň salgymyny öwürdüm. Aşyrhanowyň goşgusy. Газиза, спасибо большое тебе. Şatlyk şolgy bilen gürleş bir-biriň mas bir-biriňle. Şatlyk men durmuşymy aýtdym, saňa özüm ýadyma düşüp gitdim. Ahy. Ay bolgasyz diýsenim. Kim bolgasyz? Kerim Gurbannetowdan okaýyn da bolýar. Kerim Gurbannetow. Ne okaýyn? Şahir. Şahirligiň çyn bolýan bolsa, sönüp ýanyp, ýene sönüp ýanyp git. İnsanlyk ýazgydyň çoň bolýan bolsa, gara ýere çümüp, çykyp çümüp git. Hem akyl ber, hem ýylyňdan akyl al. Kitapdan näl, gara ýerden nakl al. Alan zadyň demiň bilen ýakyp al. Soň ýene-de ýeriň süýdün emip git. Dağ ýolyna, çöl ýolyna belet bol. Dağ ýolyna jataçmaýan polut bol. Çöl ýolyna tirkeş bulut bol. Teşne görseň, dodogyna damyp git. Ýol agyrdyr, müň ýanylar öçüler. Bagtly ýollar kynlyk bilen geçiler. Ýel ýygyny şaglap gitse geçiler. Sen öküzlük, ýele garşy iňip git. Bagyt paýlansa, 3 baýlygy ilki al. Algap baryp saglyk bilen erki al. Ýany bilen çuwul gülki al. Soň tapylar, galan zady zyňyp git. Dost paýlansa, eber diýip gyssanma. Alaňdan soň gysy haltma, hem gysy halma. Dile gesse, gözlerini hem gysganma. Birin merde, biri bilen oňup git. Sorasaň aýdaýyn kıyamat nedir? Erkekler oňlasa kıyamat şudur. Her başı telpekle goýmagyn gadyr. 5 telpek, bir gyňaça daňyp git. Gözelligi, sor bagryňa öýkönme. Söýülseň söý, söýmediňe süýkönme. Söýük hem goşgudyr, kişä öýkünme. Öz mahlumy, öz közüňi goýup git. Şeýle dostlar bilen geçseň bir sellem, ýetersiň iň uly matlaba çennem. Gadamyň giňden ur, entekler ellem. Hol öňdele, ýaş hakyny dymyp git. Ýene bir söz, magtanmak däl, öwüt däl. Mazaryma daş oturtmak sargyt däl. Mele ýeriň astynda da daşgyt däl. Bakylyk şol daşlara sinip git. Поминаем местами. Спасибо, Газиза. Так приятно, что ты меня слушаешь. Человек не понимает моего языка, но меня слушает. Вот как же это приятно. Спасибо тебе большое. Если бы я знала твой язык казахский, я бы с удовольствием прочла что-нибудь. Halamızın fen surata düşmeli ya oturup ya da durup yanaşıp düşünmedim. Sesini dönüyor. Tamam. Harfle. Bibi abla. Yine bir goşap beri, goşku okap beri sonra yörelim.
Şu goşgym gatgowy Kerim Hali neme Kerim Gurban Epes'in goşgysyny öýkünme ýazypdyr gatgowy. Teşekkür ederim Maral abla. Agyz, ýüzüň reňki näme? Näme nişany kirpiň? Borla daýda senki näme? Öz ýamagym, öz ýyrtygym. Başartaňa gaýta senem kodurup lebiň çugur. Toba diýýiz. Toba bolmaz. Döwür şeýle, döwür. Kürse wagtyna ýetipsiň, edarany boşatdyňla. Öňleri haram hakda wagt edýän goçokdyňla. Dostjan, indi o pikiri saçma, salyp gowur. Geli, iýen ýeňer. Döwür şeýle, döwür. Şeylere goşgy. İki bendi wakeny, iki topagy wakeny galanlaryny ýazmanlar. Aşyr Hanow. Bir gelen wagtda gidýän de ýitip. Sen goşgularyň okudýan, sen ýok. Ruhsat ver. Gözüňde baky galaýyn. Galaýyn men gursoňda aşk bolup. Mehrin gujugyna oklanan söýgüýüm. Seriňi sevmesden anwarmyş bolup. Ejada berdi düşlerime girmäge. Sal meni hyýallaň goýnuna dünýä. Gözden görküm üçin synagdyr, şertdir. Men wagt diýleni saňa düşünýän. Beren güllerimi algyn, edidim. Olar aşkyň mehri bilen ýediler. Körsügüde gujagyňa ýygna sen. Göwüň aýy bolup baksam geceler. Ağzym gowrap, aşk çölüne gitmişim. Käse goýup kalbyň uzatganyň. Bagtyma bagly sen dünýä. Ruhsat ver. Gözüňde baky galaýyn. Aşyr, sen goşgyň. Aşyr Hanowyň goşgysy ödüm ştaýda otýar şol goşgyny ýazan şahyrmyz. Eduard Asadov'dan istedim ben Ecem. Asadov okaydı напоследок хорошо. Thank you. Ay. Sana thank you. Aşıl. Beğendim şu matlar dedin ya. Teşekkür ederim herkese. Спасибо, Марал абла. Бэйбл сейчас ресницы не делает, она и так гази. Да, газизе мен кырпыйм эдяной. Так, неме goşgyny okudum. Хорошо. Şu goşgyny okaýyn Ece. Я могу тебя очень ждать. Menem beğendim derdiňme. Ne geli gowy. Rusça okaýan. Ne häzir okajak boldy ýataýyn, ýazyk häzir ýatjak. Ýapjak häzir. Ай, как много тех, с кем можно лечь в постель. Он ему каджакадр. Я могу тебя очень ждать. Долго-долго. И верно-верно. И ночами могу не спать. Годы, 2. И всю жизнь, наверное. Пусть листочки календаря облетят, как листва у сада. Только знать бы, что все не зря. Что тебе это вправду надо. Я могу за тобой идти по чащобам и перелазам, по пескам без дорог почти, по горам, по любому пути, где и черт не бывал ни разу. Все пройду, никого не коря, одолею любые тревоги. Только знать бы, что все не зря, что потом не предашь в дороге. Я могу для тебя отдать все, что есть у меня и будет. Я могу за тебя принять горечь злейших на свете судеб. Буду счастьем считать даря целый мир тебе ежечасно. Только знать, что все не зря, что люблю тебя не напрасно.
Abyjy şoşgyň gatga görýän. Как много тех, с кем можно лечь в постель. Как мало тех, с кем хочется проснуться. И утром, расставаясь, улыбнуться. И помахать рукой, и улыбнуться. И целый день, волнуясь, ждать вестей. Как много тех, с кем можно просто жить. Пить утром кофе, говорить и спорить. С кем можно ездить отдыхать на море. И как положено и в радости, и в горе быть рядом, но при этом не любить. Как мало тех, с кем хочется мечтать. Смотреть, как облако роятся в небе. Писать слова любви на первом снеге. И думать лишь об этом человеке. И счастья большего не знать и не желать. Как мало тех, с кем можно помолчать. Кто понимает с полуслова, с полувзгляда. Кому не жалко год за годом отдавать. И за кого ты сможешь, как награду, любую боль, любую казнь принять. Ай, все не буду читать, тут очень много. Каттыкен иби. Ашыр, ең чын шоғыш олы. Doğrudanım, ярком ядады. Меня ядадым брат. Привет, как ты, родная моя? Ой, Аташка, привет, родной, как ты? Блин, Аташка, мама, Нечил. Любви и счастья тебе, моя дорогая. Спасибо большое, Марал. Спасибо, Нефик Польфа. Дай Бог всем счастья. Все, плачу. Газиза, не плачь, пожалуйста. Саоль. Ben sağ ol aşaca. Dinlenin için, gelenin için. Beğendim görüp. Şeyle, o şahirler bilen tanışanma beğeniyen. Tadı şöyle koyuş. Я рада, что могу. Да, спасибо. Duygulanırım. İşimi de görüyorum. Dengan yakın duygulanmayın. Эфир сохраните, дай более. Будь самой счастливой. Спасибо, Газиза. Ты тоже будь самый счастливый, добрый человечек. Спасибо большое. Ты как? Мы скучаем по тебе. İnşallah приеду, Аташка. Увидимся, Нефик Польфа. Hani sen öyle yok mu? Davay, женись, kim toyma varacak. Doğan nereden Aşgabat'tan. Häzir bir ada çıktan yapýan efiri her kime dinleýänler, her kime gol duygular berip bilenlerni umyt edýän. Şoň üçin bir ada menem ýapaýyn, menem nahary ýeýin bir zatlar edeýin. Gitmesene. Gitseň onsoň gara başym dumanlap, gara günüm gapdalyma getirer. Gitseň onsoň görülmedik gün aglap, kemsilmezmi ýazylmadyk setirlem. Şygyrlarmy kime okap bererin? Haýsy gözler ýüregimi yaralar? Gezerin göwnün görüp pelegin, köňüldäki arzularyna garaman. Allah Aksaray'dan. Allah ya Aksaray'dan. Oynayacağım. Yazık ne mol ya. Yollar açılsın doğanlam yeltinle. Davay işte ben nesip bolsa Ataşka. Hükman. Çağır baran toyma nesip bolsa. Koşku kap veren sana diyeyinle. Salam beygul qov. Salam qov isimde ehili. Şırbağımı ka. Şeylerek adamlar.
Nesip bolsa. Nesip bolsa. Allahan sesin bundan beýle ýaňlanyp dursun dömeni bol. Sag bolun. Taňry ýakasyn. Ладно, бор, Аташ. Sag ol. Ты тоже береги себя. Не пропадай. Sag olun, Duran Bolekov. Boluş insan goşgymak ýan kerkem öýleýne. İçgetirin aýtma her bir namarda. Syryň ýygyda ýaýyp paş eder seni. Ogry kezzap bilen obadaş bolma. Malyňdan aýryp aj eder seni. Samsam adam bilen turma. Zynhar namart bilen hem söhbet gurma. Gadyrdan nossuňdan ýüzüň öwürme. Barsan depesini täze eder seni. Bir goç ýigit nädemine ýar bolsa, jemalyny bir görmäge zar bolsa, aralykda bir şum rakyp bar bolsa, ýagşy dostuň bilen öje eder seni. Soplar ýaňylyp aýtmaz senany. Seher tursan geçip barça günäni. Aýtma bir gıybatsız, etmeden ani. Dowzakyň oduny duş eder seni. Magtumly, ýyla ýaýdym nesihat. Zynhar ýaman bilen bolmagyl ülpet. Hudaý berse saga datdy bir perzent garrygan çağynda ýaş eder seni. Şeýlerak magtumly praga bilen gutardyk, watan gutardy. Sağdam nemeden Nur Halmamet Fonsadi ýa-ni bizde watandan soň ozatda goýýardylar. Şu hawa maglumatlary. Hawa maglumatlary gutardy. Şatlyk. Adam biriň ýary way çyramam öşdi. Hemmäňizi sag bolun diňläňiz üçin minnetdar gelip duruň efirime. Şeýle goşgulary karşı goşgy diňlemeni gowurýan adamlar bar bolsa, hemmäňizi sag bolun minnetdar. Sagaman ýatyp duruň. Efiram syhaýyt etýän görürsüňiz ýerde soň açyk görüp bilýäňiz.